Salam ähran dostlar. Şu wagt Jowhar Polat hususy karhanasy şu taýda hususy bir ýerden jaýyny gurjak bolýar. Şoň üçin şu ilki hawlyň içiniň beýikli pesli ýerlerini gödöne tutulmaly ýerler bolýar. Goňşuň hawlysy, köçe, umuman jaý gurulanyna, jaýyň ýerleşdirilenine gödöne tutulmaly ýerler bar. Şoň üçin tapa syýamkasyna etjek bolupdy şu wagt. Ine şu taýda katlawan düzgün boýunça bolmaly ýalar bazdyk. Soňundan gram masatyny koda getirdik, tekirledik. Soňsundan suw goýduk, siňdirip täzen goýduk. Ondan soň şu wagt katoklap dostlar. Ine ýeriň şu wagt toprak görýärmiňiz, daş gatışykly gum. Gumy şular ýalarak üzümine gumun ölçüğüne göre ene şeýle bolýar. Dıkyrlaşyp derrew soňra goýan suwlaň siňmän başlaýar. Eger arasyna gumlar azyrak daş köp bolsanda derrew siňýär. Ine şu wagtçy hautram bolupdy, ine vibrator gurupdy. Häzir muňy test edibem görür, näçerä bolupdy. Gatlygyny häzir barlamaly bolýar, näçe gat bolsa da bir test edip görýär. Ine barlak test etmeli daşymyz, barlak göreli. Näçerä gat bolupdy. Ine göreli näçerä nämetdi. Yok bolýar şu. Çağıllaş. Abi o kadar tuttur İslam mı? Dolu bolam. Ben çünkü de görüyorum doğru çıkıyor. Bolly. Ine ýaşulymy daş etdi. Daşam kul etdi ştada. Sakine tramgo yetti. Kulýaly tramgo kem ýok. Ene armaturlaryny bükdi, ýaşgagam. Daş et. Ölçüçüklerini projekte öğrenen onu armaturlar belli etip koyupdur. Eli geçip duranlarına işleyen adam da pikirlenmeye, yüzü uğrayık ya. Kapır tupur. Tak. Inni yankı fundamentin boy armaturlar, uzak oyuna etken armaturlaryň ine dokoluşlary, ine şeýtip bu hawaty olarlar. Ine ýanky bükülip duran, ýaşgan büküp duran ýanky hamotlary, etreleri diýerler. Şolary ine şeýtip ştada rahatýarlar, tokaýarlar. Izolasiýanam gutarduk. Häzir şap guýmaly. Şap taýýarlyk görýärler, ýani zaşit sloy beton. Şoň üstünden izolasiýa deşilmeli ýaly, armaturda goýanda deşilmeli ýaly, zaşitli sloy guýmaly beton ýani. Zaşitli sloy beton, borag betony, şap betony guýmaly, ene izolasiýa bolupdyr. Näde edip bolsa şaba başlardy. Şaba guýduk, ýani zaşitli sloýuny. Çüýlerini kakdyk. Izolasiýanyň şap goýduk, çüýüni kakdyk. Indi fundamentin galybyny tutup bermeli taýýarjak. Demir dokamy işler gutardy. Galyp tutup berlen. Galybym şeýtip ýoş-ýoş tutup bolup soňra netip bolsa betonam goýardy. Ene dopra fundamentin aşağı goýulygyny değirmäsi tömülen goýupdy. Şeýt vibratorjygnam gülýajak getirýär.
Yılman sekreteriyali fundament guymak işini dogulgyny gutardy. Bu fundament guymagyň bir esasy görnüşlerinden biri, başga da görnüşleri bar. Özüňize haýsy amatly, tygşetli bolsa, özüňiz üçin ýa hilini ýokarlandyrjak bolsaňyz, beýle görnüşlerinden ulap bilersiňiz. Bir esasy görnüşlerden biri bolansaň, bir pikir edinmek üçin, bir gözeňize getirmek üçin näýelerek edilýär, näýelerek çykdagy gitýär, bir gözeňde canlandyrmak üçin taýýarladym.